Tunis'in Milli Dialog Kvarteti 2015-nji ýylyň parahatçylyk boýunça Nobel bayragyna eýe boldy. 9 oktýabrda Osloda eglan edilen karara göre Awreli bayragyň berilmegi bu toporyň 2011-nji ýylda Tunisda amallaşyrylan rewolýusiýanyň netijesinde köp pikirli demokratiýanyň gurulşygyna aýgytly goşant goşmagy bilen bagly. Temany kärdeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Tunis'in Milli Dialog Kvarteti Demirgazyk Afrika ýurdunyň 2011-nji ýylda bolan Yasmin rewolýusiýasyndan soň pluralistik demokratiýany gurmaga goşan aýgytly goşandy üçin 2015-nji ýylyň parahatçylyk boýunça Nobel bayragyna munasip boldy. Parahatçylyk boýunça Nobel bayragyny bermek baradaky jüri bu habar 9 oktýabrda Norwegiýanyň paýtagty Osloda eglan etdi. Tunis'in Milli Dialog Kvarteti Zähmet Federasiýasyny, adam hukuklar toporyny, söwda toporyny we aklawçylar toporyny özüne jemleýär. Bu kvartet 2013-nji ýylda Tunisy dargama kopawanyny demokratiýalaşma prosesine gollaw bermek üçin ýöredildi. Haçan da bu ýurt raýa duruşynyň garasyna gelenini bu kvartet alternativ parahatçylykly syýasy protest döretdi diýip Tunis'in baş zähmet birleşiginiň başlygy Keys Kalman Faýf aýtdy. Tunis protestleri 2011-nji ýylda Arap dünýäsinde gozgolanlaryň möwjemegine iterig berip, diktatorlaryň agdarylmagyna we ýagdaýlaryň düýüp göter üýtgemegine alyp geldi. Tunis bu sebäpde demokratiýa gurýan ýeketäk ýurt boldy. Nobel parahatçylyk bayragyny utujulary ilki utlanlaryň biri Birleşen Milletler Guramasy boldy. BMG'nyň Jenewadaky sözçüsü bize parahatçylyk prosesini öňü termäge kömekleşmek üçin medeni jemgyýet gerek diýdi. Şwesiýanyň daşary işler ministri Margot Wallström olaryň bu bayraga dogry munasipdiklaryny aýtdy. Ol Tunisy Arap ýazyndan soňky köp bolmadyk rawaçlyk masallarynyň bir diýip atlanyrdy hemde bu bayrak özgörüşlik reforma uğruna göreşýän beýleki ýurtlar hem ruhlandyrar diýip umyd edýänligini sözüne goşdy. Polşanyň odalky prezidenti we Nobel bayragynyň eýesi Lech Walesa bu syýla kvartetiň işçiliginiň bir öwgüsü hemde parasatly işçiligi hassa ilerletmek üçin bir hyzuglandyrma boldy diýdi. Nobel parahatçylyk bayragyny 1983-nji ýyllaryň Walesa 2011-nji ýylda Tunis'a baranda bu toparyň işçiligine özüniň hem goşanlygyny, şeýle de olar bilen Polşanyň gansyz syýasy reformalar babatdaky tejribesini paýlaşanlygyny aýtdy. Walesa 1980-nji ýyllarda raýdaşlyk azatlygy hereketine ýol başçylyk edipdi we bu hereket kommunizmiň agdarylmagyna alyp gelipdi. 8 milyon Şwed krony, $972 000 meçörüne pul syýlap bolan bayrak 10 dekabrda Osloda goguşurlar. Bu karar Nobel parahatçylyk bayragynyň bu ýyl kime berileceğini çençak edýänler üçin garaşylmadyk karar boldy. Köpler German kansler Angela Merkel bu bayrak alan 17-nji aýal bolar. Sebäbi öz ýurdunyň serhetlerini Siriýadan we beýleki ýurtlardan gaçyp gelýän 100 000 bozguny açyk saklamagy wada berdi diýerdi. Başgalar bu bayrak Rim papasy Fransisa ýa-da ýurtly Iranyň ýadro programmasy babatda gelinen alalaşyk üçin Abbasanyň döwlet sekretary John Kerry bilen onuň Iranly kärdeşi Jawed Zerife berler diýip çaklaýardy. Norwegiýanyň Nobel komitetiniň maglumatyna görä bu bayragyň berilmek üçin jemi 273 kandidat, şol sanyny 68 guramy, 205 sany şahs hödürlenipdir. Merhum Şwesiýa nagaçysy dinamiti oýlap tapan Alfred Nobel öz baýlygyny 5 uğur, şol sanyny parahatçylyk boýunça Nobel bayraklaryny döretmäge bagyşlady. Bu bayrak 1901-nji ýyldan bäri berilýär. Kärdeşim Ýoşan Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Siriýede hökümet güýçleri ortaýatyň howa zarwalarynyň goldamagynda giň derejeli gury ýer basyşlary barada eglan edýärkä NATO-nyň ýolbaşçysy ortaýatyň Siriýadaky harby hereketleriniň dartgynlylygy güýçlendirýänligini aýtdy. NATO-nyň gorunmak ministrleri 8 oktýabrda Brüsselde duşup ortaýatyň Siriýadaky we Ukrainadaky hereketlerini maslahat etdiler. Has çekmejik maglumatlary habarçymyz Aras Perwişden dinläli. Birleşen Ştatlar bilen onun regional ýaranlary ortaýatyň harby sorlarynyň Siriýada dürli nişanalara urýan zarbalaryna bilelikde jogap bermegiň ýollaryny aktaryp ýörkä NATO-nyň gorunmak ministrleri 8 oktýabrda Brüsselde duşdylar. Bu duşlukda esasy tema ortaýatyň Siriýa we Ukrainada alyp barýan işler boldy.
Üstümüzdäki hepdeniň başlaryna ortaýatyň sewiş usullary Türkiýanyň hawa giňişligini bozup, Ankara tarapyndan berk ýazgarlaryndan soň NATO-nyň baş sekretary Jens Stoltenberg gerek bolan halatyna ýaranlygyň Türkiýede ýaragly güýçleri ýerleşdirmäge taýyndygyny bildirdi. Biz Siriýada ortaýatyň harby işçiliginiň beýinjilik edici ýagdaýda artýandygyny görýäris diýip Stoltenberg aýtdy. Ortaýatyň harby hereketleriniň 7-nji oktýabrda hazırdaky gämilerden kanatly raketalaryň hem atylmagyny öz içine almagy, Amerikanyň ýol başçylygyna Islam döwleti toparına hawa zarbalaryny urýan koalisiýany geň galdyrdy. Ol şeýle hem NATO-wa agda 28 döwletiň ortaýatyň Ýewropa we Orta Günnegora gönükdirilen siýasaty baradaky aladasyny güýçlendirdi. Birleşen Ştatlaryň Gorunmak ministeri Ashton Carter NATO'nun Brüsseldäki duşuşygyna ortaýatyň hereketlerini tertip düzgünsiz we garaşylan netijäniň tersini berjek zat diýip häsiýetlendirip, Moskwa özüni öňküden beter üzüňlüge salar diýip duýduruş berdi. Carter şeýlem Amerika bilen ortaýatyň harby resmiýetleriniň Siriýadaky ýagdaý barada ýene bir gepleşik geçirme ähtimallygynyň o diýen ýokary däldigini duýdurdy. Ortaýat näme dogry strategiýany ýerlemagy dowam etdirip ýörkä, biz olar bilen hyzmatdaşlyk barada alalaşamzok we alalaşmaz diýip Carter aýtdy. Biz os güýçleriniň professional däl hereketleriniň barha artýandygyny görýäris. Olar Türkiýanyň hawa giňişligini bozdular. Bu NATO'nun hawa giňişligi duýduruş bermezden hazır deňdinden kanatly raketalary atdylar diýip Carter sözüniň üstüne goşdy. NATO'nun baş sekretary bilen Birleşen Ştatlaryň Gorunmak ministeriniň bu beýanatlaryna sebäp bolan Siriýa hökümetiniň şeýle hem aktivistleriň ortaýatyň hawa hüjümlüň hökümet güýçleriniň gurýer kampaniýasyna geçip enseme etrafy gozgolaňçy toparlardan almagyna kömek bolandygyny aýdandygy. 8-nji oktýabrda aktivistler Siriýa goşuny we onuň bilen ýaranlyk edýän milisiýanyň Günmatar Siriýada gozgolaňçylaryň kontrolünäki sebitlere hüjüm etendigini habar berdiler. Siriýanyň rejime ýakyn durýan gaziýeti El Watan goşun Hama welaýatyna tahminan 10 obany gaýtadan aldy diýip geldi. Moskwa bilen Siriýanyň prezidenti Beşar el-Asad Siriýadaky ähli ýaragly toparlary terroristler diýip atandyrýarlar. Birleşen Ştatlar bilen onuň ýaranlary bolsa öýleriniň hawa sewişini Islam döwleti toparynyň jeňçilerine gönükdirýärler. 8-nji oktýabrda ortaýatyň Gorunmak ministerligi Su-25, Su-24 we Su-37 kysymly uçarlar Hama we Raqqanyň golaýyna 27 sany terroristik nişana zarba urdy diýdi. Bu aralykda CNN telekanaly bilen beýleki habar mediýasy ady agdalmadyk bir Amerikan resmiýetine sargylanyp 7-nji oktýabrda hazır deňdinden atylan ortaýatyň 26 sany kanatly raketasynyň bir näçesiniň ýolla Iranyna helakçylyga uçrap ýykylandygyny habar berdiler. Ýöne sany 4 diýip çaklanýan bu raketalaryň uly ziýan ýetirip ýetirmänligi barada maglumat ýok. Iranyna rejimiň konserwatyw bölegi bilen ýylteşikli fars habar gullugy bu habary Amerikanyň ortaýata garşy gönüktirilen psikologik urşy diýip atandyrdy. Habar Seýmet Aras Perwişiň maglumatyny dinlediňiz. Habarlary gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk radiosi Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk radiosi bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Azatlyk radiosunu indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliýär Azatlyk radiosi habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň demirgazygyndan gowuşýan maglumatlary görä Gunduz şäheriniň howpsuzlyk ýagdaýynyň ýaramazlaşmagy bilen bagly aladalanmalar ýene güýçlenýär. Türkmen-Owgan serkedine golaý bu regiondaky soňky ýagdaýlar barada habarçymyz Şamirdan Gulymradynyň maglumatlaryny dinläli. Gunduz şäherinde aldym berdimli ýagdaý dowam edýär.
bir köçe Awgan güýçleriniň kontrolunda bolsa, böleki bir köçe jeňçiler iýeçilik edýär. Gunduz şäheriniň merkezi çatyrygy Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda ençemegedek elele geçdi. Talep seweşijileri Gunduz şäheriniň ortasynda öz baýdany galdyrdy. Gunduz şäheriniň ýaşaýjylarynyň belli bir bölegi öz üýjaýyny terk etmäge mejbur boldy. Awganistanyň içeri işler ministriniň howpsuzlyk boýunça ornmasary general Muhammed Eyyub Salangy Gunduz şäherinde halkyň ýaşaýyş jaýlarynda jeňçileriň bukunandygyny aýtdy. Jeňçileriň bukunan ýerlerinden olary gözläp tapmak üçin çäre geçirilýändigini general ma'lum etdi. بعضی از مهاجمین هنوز هم به بعضی از خانه ها سر میکشند و سیر و حرف میکنند به بعضی نقاط شهر. Gunduz şäherinde 2 hepde dowam eden dartgylykdan soňra Awganistanyň goranmak ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Masum Stanikzey Gunduzda sapar etdi. Şonda hem ol Gunduz şäherine baryp bilmedi. Stanikzey şu gün 9-njy oktýabrda Gunduz welaýatynyň hawa menzilinde Awgan güýçleriniň ýol başçylary bilen duşuşdy. Gunduzda barýan seweşiň daşary ýurtdan planlaşdyrylandygyny Stanikzey aýtdy. Gunduzdaky uruşa çet ýurtly militanlaryň ýol başçylygy edýändigini ol belläp geçdi. Jarayony jangha diýdim ki, in tajawuz az birun surat megire, in salam teşkilaty ki men we jang balihi Afganistan dermeden. Gunduzda bolan çatışyklarda adam hukuklarynyň aýak asty bolandygyny, insan hukuklaryny goraýjy guramalar aýdýar. Jeňçiler halky gynamalara duçar edipdir. Aýal gyzlary zorlapdyr. Gunduz şäheriniň ýaşaýjylarynyň malemlegini talap alypdyr. Gunduzda barýan ýagdaýyň derňewi üçin prezident gany ýürüýte bir komissiýa döretdi. Awgan güýçleriniň uruş hereketleri boýunça başlygy general Abdul Amanyň aýdysynça, jeňçilere garşy harby çärede Gunduz şäheriniň asuda ilatyna ziýan ýetirmezlik üçin alada edilýär. Gunduz şäherini jeňçilerden araslamak boýunça çäre görülýär. Halkyň malemlegine ziýan ýetirmezlik üçin ähtiýaç edilýär dep general Aman aýtdy. بسیار زیاد تلاش میکنیم که به مردم ملکی آسیب نرسه و این تصفیه ما دشمن تجزیه کنیم از مردم. Gunduz şäherinde halk özüňde gabawda galdy. 12 gün bäri Gunduz şäheriniň köçeleri uruş meýdanyna urildi. Şäheriň ýaşaýjylary azyk iýmet ýetmezçiliginden kösenýär. Ýöne Awganistanyň içeri işler ministrliginiň sözçüsi Siddiq Siddiqi şu gün ýagny 9-njy oktýabrda Gunduz şäherinde ýagdaýyň bir näme gadylaşandygyny ma'lum etdi. Gunduz şäherinde dukanlar ýek-ýarym açylypdyr. Şäheriň ýaşaýjylary bazara çykyp başlapdyr. Gunduz şäheriniň hemme mahallesinden jeňçilerin gowulyp çykaryljakdygyny sözçi aýdýar. وضعیت امروز تغییر خوب داشت. مردم تانستن که بیرون برآیند. در محله شهر کندوز تصفیه شود. Gunduz welaýaty merkezi ady ýurtlar bilen serhetleşýär. Gunduz welaýatynyň 4 etrabynda we Gunduz şäherinde türkmenler hem goýçum bolup ýaşaýar. Welaýatyň Kalaýdal etrabynda jeňçilere garşy güreş alyp barýan türkmen ýaraglarynyň komandiri Muhammed Nebi Komandan hem Gunduzda gelipdir. Gunduz şäherinde häzir dartgyllygyň bir näme köşeşendigini komandir aýtdy. Nebi komandiri Awgan resmileri Gunduzda çagyrypdyr. Gunduzun aeroportunda ol resmiler bilen duşupdyr. Gunduzda ýagdaý ýaxşy, şäheriň işleri ýaram bolupdyr. Men hem şeýerde şüphen meýdana hawaý Gunduzda. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmerdan oğlu Muradi. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýollaň. Öz adreslerinizi metduat, email belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris.
Türkmenistanda manadyň hümeti Amerikan dollaryna garandy peseldi. Garabazarda manadyň öz hümmetiniň 6% şemetini ýitirenligi aýdylýar. Bu ýagdaý döwletiň garamagyndaky pul çalşyk nokotlaryndaky adam başyna çalşyp bolýan puluň möçberini ketgitleýiji düzgünler hem dokumentleriň talap edilmegi ýaly resmi çäklendirmeler bilen bilelikde ýaşaýjylar üçin goşmaça kynçylyklara döredýär. Bu arada Aşgabatdaky habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Söhbetdeşligi kardeşim Ýowşan Anna Urban geçirdi. Sultan Türkmenistanyň Garabazarda ýagny 50 dollaryň gymmatlanyny gaýdylýar. Eýsem dollar häzir günde Türkmenistanyny nähil gymmatlady, näçeden satylýar? Hawa ýoşan şey Garabazarda 50 dollaryň alyp satys bahasy biraz öňküsinden gymmatlandy barada maglumatlar bar. Ozal şol bankyň kursundan 50 de alyp satýardylar. Yani Garabazarda bankın kursu bilen alıp satýardy diýilýärdi. Yani 3.50'den alıp 3.60'dan hem şolar alıcı bilen hesaplaşýar diýilýärdi. Häzir şonuň 3 manat 70 teňe baranda barada maglumatlar bar. Dollaryň gymmatlandy görünýär diýilýär. Eýsem Sultan dollaryň banklarda berilişi nähili, banklarda çalşylşy nähili? Banklarda şol ýylyň başyndaky dollaryň narhynyň üýtgemegi bilen kabul edilen düzgün boýunça berilip dur. Her aýda adam masyna özüňiň Aşgabatyň raýaty bolmaly, pasportyň bilen adam masyna $1000 berilýär, şondan artyk berilmeýär. Indi şu taýda ýene de bir ýagdaý ýüze çykdy banklarda. Ina şu ýylyň başyndan bäri her ele näçe berilende hasaba alınýar. Mysal üçin bir adam bir aýda odal her günde $1000 almaga ruhsat berilýärdi ýylyň başynda täze göre. Şola bir adam şol bir aýda 3 sebek 4 sebek alyp ýa bolmasa şu 9 aýyň dowamında ýa 10 sebek bankdan dollar alan bolsa $1000'dan şol adama häzirki wagtda dollar berilmeýär. Diňe şol ýylyň başyndan bäri aýda 1 sebek dollar berilmeli diýen şeýle düzgün bar. Şol düzgün bilen aýda 1 sebek alyp bolýar eger odal almadyk bolsaň. Sultan, eýsem bu ýagda, ýagny dollaryň Garabazardaky narhlarynyň almagy adamlaryň durmuşyna ýa-da adamlaryň haýsy gatlarynyň durmuşyna nähil täsir ýetirýär? Şu ýerden esasy kynçylyk çeken telekeçiler bolýar. Daşary ýurtlardan haryt getiren telekeçiler, şolar özlerine aýda 1 sebek $1000 berilmegi bilen olar özleriniň sowdasyny ýola düşürip bilmeýärler, aýlap edip bilmeýärler. Şonuň üçin adamlar telekeçiler islemese Garabazara ýurt tutmaly bolýarlar. Garabazaryň beýle bir ýokary däl, şonda da bankdan tapawutlykda şonu elden almaga adamlar islemese mejbur bolýarlar. Indi banklarda dollaryň çäklendirilmeginiň sebebi näme bolup biler? Bu arada bir pikirler saklamalar barmy adamlaryň arasynda? Ýok, o arada adamlaryň arasynda hiç çelek saklama da ýok, pikirem ýok. Näme üçin şeýle ýagdaýa gelinen de arada adamlarda hiç çelek bir açyk maglumat ýok. Metdugatda hiç zat görüň edilmez. Haçan barsaň bankda adam ýok diýenler şol 5 adam 10 adam her bankdan dollaryň nowatyna durup alyp durlar. Ýöne şol entäkşe her aýda özüniň limitini alyp bilmedik adamlar alyp bilýär şonu. Şonuň üçin ulakan nowatym ýok, bankda ýok diýilen gurrun ýok, bankda dur dollar ýöne şol çäklendirilen möçberde berilýär. Häzir kun ýagdaý şeýle. Sultan, Aşgabatdan gepleşigimizde gatnaşyp beriň gurrunňyz üçin köp sag bolun. Sag bolun ýoksa tamam islam. Habarçymyz Sultan Atçylow bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleyijiler, dollaryň güýçlenmegi size nähili täsir ýetirýär? Öz pikirleriňizi azathabar.com websaýtymyzda, sosial ulamlarynda Facebookda Azatlyk Radiosi, Kontaktda Azat Habar atly sahypalarymyza tesvir görnüşinde ýazyň. Azathabar.com websaýtymyzda Türkmenistandan derbeden.net ýa-da garawum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Türkmenistanyň prezidenti Balkan welaýatyna iş saparyny geçirýär. Resmi maglumatlarda Gurban Berdimuhammedowyň Özbekistana eden saparyndan soň 8 oktýabrda Göni Türkmenbaşy şäherine baryp öz rezidensiýasyna aşanlygy habar berildi. Balkan welaýatynda şu günkü nähili problemalar bar. Azatlyk radiosi bilen söhbetdeş bolýan yerli ýaşaýjylar hususanda transport problemasyna ünsü çekerler. Regionda demir ýol gatnawyna degişli kynçylyklar barada Balkan welaýatyna sapar eden ýa-da Jamal Murat Bugaýewden gurrun bermegi soradyk. Gelin kardeşim Sehranyň geçiren söhbetdeşligini dinläli. Amanrada Demirgazy Günorta demir ýol gatnawynyň ugrunda ýola goýulan etrek gadanjy aralygynaky otly gatnawynyň ýatyrylyny habar berilýär. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Şol maglumat dogry maglumat, gadanjy etrek gadanjy aralygynaky otly gatnawynyň 3 aýsymet ozal ýatyrly. Amanrada bu otly gatnawy näçe wagtlap işledi?
Ömrümüzde tarihim yok. İşlep bildiği kenet var. Şol marşrut boyunca Qalanzyk etrek qalanzy aralygyna 3 we 10dan warat ýolçy otusynyň gatnaw ýolu oýuldy. Özüm etrek hemde qalanzyk demir ýol stansiýalaryny hatawalanynda 7 saat durulýan stansiýadan warat. Demir gatnaw demir ýolunyň açylmagynyň ilk ýolu oýulan bu gatnaw tarih döwletine dowam etdi, soňra ýatyrylyp gatnaw. Amanrada bu otlu gatnawynyň ýatyrylmagynyň bolaýma mümkin sebäpleri barada ýaşaýjylaryň özleri bilen gürüňdeş bolup gyzyklanyp gördüňizmi? Sizde bu barada nähil maglumat bar? Muňa sebäp bolan daglar köp. Sebäbi qaranlyk etrek demir ýolunyň uğruna ýerleşýän stansiýalarda, owalarda ýaşaýjylar az. Sebäbi bolan ähli çarwdar owalarynyň ýaşaýjysy çoňda owalarynyň ýani oturumly ýatly ekran çekýän bilen meşgullanýan iş çalışýan owalardan az bolýan ýylatany. Ýöne muňa sebäp bolan ikinji uly sebäbim şol demir ýol stansiýasy bilen oň goly goltumyndaky owalaryň arasyndaky owary ýollar da yaramaz ýagdaýda ýollar 60-70 ýyl mundan owal çekilen köpden bir ýol ýoldaşy ýerlerden gelýän çekilen ot ýagdaýda çagylmış ölen şol çynym şo ýollardan demir ýol stansiýasynyň ýerleşýän owasyny goňşy owadan gelmek ýolçylary uly kynçylyk görýär. Demir ýol stansiýasy bilen goňşy owalyň arasynda awtobus aragatnaşy ýoly goýulmady. Bunun owaly keýkeşleri, taksileri keyne tutup demir ýol stansiýasyna gaýtmaly. Bununla ýitirilýän wagt, edilýän maliýet öňsü, işlenmek maşgala büdjeti täsirini ýetirýän şol çynym adamlar owasynyň gelip demir ýol stansiýasyny otlatmagynyň teydalanmakdan ýüze urýarlar. Ol meýletinlerle mezur ýüze uruşyp, ýene de bir sebäpden biri qalanlar arasynda gatnaýan ýolçy otlugy tasbih edilen öpçan ýani ähli ýagdaýda berzaýydan onuň da sebäbi ýolçy otlugyny ilkinji nowatda ýol berilmeli ýöne beýledilen okda halkara demir ýol bolan üçin halkara ýüklerini çekýän ýük otluklaryna ilkinji ýol berilýär şeýlelikde ýolçy otlugynyň bir stansiýada bir saat ýarymda atlanmaly bolýan wagtda şeý zamanlar wagtyny bihuda ýitirmeli şeýle ýolçy otlugynyň sunnatynyň peýdalanýan başga da sebäpler kämen sebäpler şular. Bu otlu gatnawynyň ýatyrylmagy adamlarda nähil bökdönçlikler döretdi ýa-da döredýär. Bu otlu gatnawynyň ýatyrylmagy adamlarda umumyň bökdönçlikler döretdi. Sebäbi biolojik otlu fernisyon bolanma yaramaz ýollardan gatnaýan awtowlukdan oň rahatlygy bar. Sözünde de bir adamlar şol ýolaryny çeken oklar ýöne belli derecede Olyadı beýleki demir ýol stansiýasynyň öz ýüklerini awtowluk atmaýan wagtyndan has ýel goşularyny ýa-da olmaz zerur bolan hojalyk hazatlar üçin zerur bolan haritlerin alyp gaýtylýarlar ýolçy bolanlar ine bir şeýle mümkinçiliklerden ýolçylar mahrum bolurlar. Ýa-da şol adamlara bu sözlere ýene de täzeli urup gelmeli sebäp bolýar ýolçynyň gatnawynyň ýatyrylmagy. Ýolçy otlugynyň gatnawy gowrat ýöne şoň gatnawy üçin şert döredilmeli. Onuň üçin ýol ýoldalar berilmeli. Kontrollara awtobus gatnawlary ýola goýulmaly. Şeýle bilse demir ýola edilýän çykdyjy adamlar uly maliýe çykdyjyndan hemde ýol aragynyň ýol kazançlygynyň diýerler. Türkmenistanda ýa-da Jamal Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunuň bilen habarlar gündeligimizi geçirip gutarýar saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde hem dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.